Türkmen toprağına bitýän dermanlyk ösümlikler hemde milli fitoterapiýa baradaky bu öz boşly almy ensiklopedik iş dünýäniň köp dillerine terjime edilip, daşaryýat okuýjylarynyň millionlarçasyna el ýeterlidirler. Ola ýurdumyzda lukmançylygyň dörli oglar boýunça iş alp barýan hünärmenligiň gollanmasyny öwrüle. Kitapda milli saglyk goraş ulgamynyň kardiologiýa, pulmonologiýa, onkologiýa, endokrinologiýa ulluklarının ösüşine aýratyn bölümler başlanypdyr. Derman senagatyny ösüşler, ýylatyň derman ferişdeleri bilen öpçünçiligi atly bölümlerde değişli uğurdu garaşydyk ýyllaryna gadanyn üstünlikleri beýan edilýär. Melkemli şypahanalar atly bölümde ýurdumyzyň şypahana ulgamynyň mümkinçilikleri barada dörlük geçilýär. Saglyk goraş eşgärliniň hünär derejesini hemde ulgamyň lukmançylyk benýadynyň kämilleşdirilmegine ýöreýti bölümleri başlanypdyr. Saglyk goraşda sany ulgamy atly bölümde bolsa sany lukmançylygy ösürmek boýunça ileri tutulýan wezipeler kesitlenilýär. Täze kitap saglyk goramak döwletiň baş wezipesidir atly bölüm bilen jemlenýär. Gahrman arkadamyzyň bu işi türkmen, ingliz we rus dillerine giň okuýjylary ýetirýär.